Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2014-nji ýylyň 22-nji dekabry hepdäniň duşanbe güni. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sehra. Şuňky habarlar günnelik programmamyzyň esasy böleginde. Pakistan terrorçylyk bilen baglanykda tutsaglykda saklanýan 500 çemesi adamy jezalandyrjakdygyny elan etdi. The Ministry of Interior cleared all its decks, cleared all the files which was more than Türkmenowan serhedine garynmadan türkmen işgärlerine değişli enjamlaryň Owanstan tarapyndaky nämälim şahslar tarapyndan alınıp gidilenligi habar berilýär. O tam yapdylar filmini da tartdyr. O şunu oktadylar. Türkmenistanda Azatlyk Radiosynyň ýene bir habarçysy tutsa edilip 4 saat sonra çekildi. 3-4 ýüşüp gürleşip durdyk, güpürdäp geldiler-de. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlar eşitdirmäsine şart habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden günüň täzelikleri bilen tanışalım. Iran Demirgazanda bolan güýçli çaknaşyklaryň netijesinde Kürt söwüşçüleri Islam Döwleti atly toparyň söwüşçülerini Sinjar şäherçesinden gysyp çykardy. 21-nji dekabrda şäheriň içinden güýçli partlamalaryň we çaknaşyklaryň sesi eşidildi. Birleşen Ştatlaryň harbalary 21-nji dekabrda Sinjaryň töwereginde 4 howa hüjümle edenligini habar berýärler. Geçen hepde Iran Kürt peşmerga söwüşçüleri Sinjaryň kontrollugyny gaýtadan ele salmak üçin operasiýalary başlatdylar we Sinjaryň daglaryna tarap ýürüýte geçelge gurdular. Iran Demirgazyndaky öz-özüni dolandyrýan Kürt regionynyň prezidenti Masud Barzani Sinjar dagynaky Kürt söwüşçüleriniň pozisiýalaryna sapar edip Islam Döwleti atly toparyň söwüşçüleriniň ýeňiljekdigini aýtdy. Qazaqstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayev günler Ukrainadaky krizisi çözmek üçin sadyk araçy bolup çykyş etmäge taýýardygyny ma'lum etdi. Nazarbayev Qazaqstanyň Ukraina we Russiýa bilen gowy gatnaşyklarynyň bardygyny aýdyp, özüniň parahatçylyk boýunça sadyk araçy bolup çykyş edip biljekdigini belledi. Şeýlede Nazarbayev Ukraina kömek etmäge bada berip, Ukrainanyň garaşsyzlygyny we territorial bütünlüginiň üpçün edilmegine çağrış etdi. Nazarbayev bu barada Ukraina sapar etmeden bir gün öň 21-nji dekabr Astanada belläp geçdi. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekiliniň edarasy soňky günlerde Azatlyk Radiosynyň habarçylaryna basyşyň artdyrylyp, polisiýa tarapyndan soragy çekilmegi bilen baglanşykly meselelerini ýygyrlaýandyklaryny we muny değişli resmiýleriň öňünde gozajakdyklaryny aýtdy. Bu barada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekiliniň edarasy 22-nji dekabrda Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugyna ma'lum etdi. Soňky 10 günüň dowamında Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları Azatlyk Radiosynyň 3 habarçysyna soragy çekip, olara video surat faýllaryny ýazgy etmezlik dogrusunda basyş edip haýwa tem atdylar. Serhetsiz reportyorlar guramasynyň 2014-nji ýylyň fevral aýynda ýaýradan hasabatynda Türkmenistan maglumat azatlygy boýunça dünýädäki iň bir erwet orduny, ýagny 178-nji orunda ýerleşdirilipdi. Düýbi Parijde ýerleşen adam hukuklaryny goraýan topar Türkiýe geçen hepde İstanbulda tutsa edilen täjik opozisiýon siýasatçysy Umar Ali Kuwatowyň we onuň 3 kardeşiniň adam hukuklaryna hormat goýmagy çağırdy. 20-nji dekabrda Merkez Aziýanyň adam hukuklary boýunça assosiasiýasynyň başlygy Nadejda Ataýewa Türkiýe adam hukuklary boýunça halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmäge, 4 adamy aklawçylar bilen üpçün etmäge we olary Birleşen Milletler Guramasynyň bosunlar boýunça edarasynyň wekilleri bilen uşmagyna ruhsat bermäge çağrış etdi. 19-njy dekabrda tutsa edilen Kuwatow türkmen resmiýleriniň özüne oňat daraýanlygyny aýtdy. Kuwatowyň Grup 24 guramasy 10-njy dekabrda Duşanbede protestleri geçirmäge çağrış eden soň ol ekstremist gurama diýilip Täjikistana gadan edildi. Ýakyn günleriň parahatçylyk gepleşikleri boýunça Palestinanyň baş araçysy Saýip Erekat Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen duruşdy. Erekat we Lavrov parahatçylyk taýdanlarynyň statusyny we Palestina döwletiniň döredilmegine ýol açjak Birleşen Milletler Guramasynyň taslama rezolýusiýasyna ara alyp maslahatlaşdylar. Palestinalylaryň adyna geçen hepde Ýerdaniýa tarapyndan hödürlenen taslamada gepleşikleri ahyrky derejesinde tamamlamak üçin 10 aýlyk möhlet kesitlenýär we İsraillerin Palestinanyň territoriýasyndan dolu çykmak üçin 2017-nji ýylyň ahyrine çenli möhlet goýulýar. Israil bu taslama bir garşylyk görkezdi we Birleşen Ştatlar ony goldamajakdygyny ma'lum etdi.
Günorta Koreýada ýadro stansiýasynyň kompýuter ulgamyna internet hüjüm edildi. Ýöne ýurduň energiýa ministrligini we kompaniýanyň berýän maglumatyna görä stansiýanyň kompýuter ulgamynda diňe wajyp bolmadyk maglumatlar ýitirim bolupdyr. Bu hüjümler Demirady Koreýanyň senat we sosial desgalara garşy internet hüjümlerini edip biljekdigi barada aladalanmalar artan mahaly boldy. Bu aladalanmalar Birleşen Ştatlar Sony Pictures kompaniýasyna edilen hüjümleri Demirady Koreýanyň jogapkärdigini öňe sürenden soň artdy. Fransanyň gündornaky Dijon şäherinde arap dilinde Allah beýikdir diýip gıýgyryp awtowulugyny adamlaryň üstüne süren adam tutsa edildi. Fransanyň yerli resmileriniň berýän maglumatyna görä bu wakada 11 adam yaralanypdyr. Maglumatda yaralananlaryň ikisiniň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy habar berilýär. Fransuz İçeri işler ministrliginiň metbuat sözçüsiniň berýän maglumatyna görä awtowulugyň sürjüsi tutsa edilmezden öň öz ulygyny piýada barýan adamlaryň üstüne tarap sürüpdir. Hormatly dinleýijiler, saatlary kesmeden soň habarlar ünlü programmamyzyň esasy bölügüne geçýäs. Hormatly dinleýijiler, Pakistan terrorçylyk bilen baglykda tutsawlykda saklanýan 500 çemesi adamy cezalandyrjakdygyny elan etdi. Munyň öňü syratynda Pakistan 2008-nji ýyldan bäri ýurtda saklanan ölüm cezasyna wagtlaýyn gadagynçylygy ýatyrypdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişräk maglumatyny dinläýin. Pakistan terrorizm bilen baglylykda aýplanyp iş getirilen 500 çemesi tutsagy geljeki hepdelerde cezalandyryp başlajakdygyny aýdýar. Bu beýannama bilen İçeri işler ministri Chaudhry Nisar Ali Khan 21-nji dekabrda Islamabadda çykyş etdi. Nisaryň jurnalistlere aýtmagyna görä İçeri işler ministrligi tutsaglara ceza berilmegini öňe sürüpdir we tutsaglaryň günä geçişi sorap eden ýüzlenmeleri prezident tarapyndan ret edilipdir. Şeýlede Nisar cezalandyryş şindiki birnäçe hepdeniň dowamında başlanmaly diýip bellädi. Execution must start within the next 2 or 3 days. Within the next couple of weeks. Nisar ölüm cezasyna wagtlaýyn gadagynçylygy ýatyrmak baradaky karary 16-njy dekabrda Peşawarda söwüşçileriň mektebeden ganly hüjümünden öň gelinenligini aýtdy. Premier ministr Nawaz Şerif ýurtda ölüm cezasyna wagtlaýyn gadagynçylygy ýatyrmak kararyny hüjümden bir gün geçen soň elan etdi. Pakistanyň Demirgazyk günbatarynda ýerleşen Peşawar şäherinde mektebe edilen hüjümde ýaragly hüjümçiler 132 çağany we mektep işgärlerinden 9 adamy atyp öldürdi. Hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Pakistan ölüm cezasyna wagtlaýyn gadagynçylygy 2008-nji ýylda girdipdi. Onuň gadagynçylygy ýatyrmak baradaky karary adam hukuklaryny goraýjy toparlar tarapyndan ýazgaryldy. New Yorkda ýerleşen Human Rights Watch guramasy Pakistany ýüzlenip ölüm cezasyna hökm edilen tutsaklary cezalandyrmagy bet etmäge çağırdy. Pakistanda ölüm cezasyna wagtlaýyn gadagynçylyk ýatyrlaly bäri 6 adam cezalandyryldy. Olaryň 4-süniň cezalandyrylmagy 21-nji dekabrda bir goragdaky Fayzalabad türmesinde ýerine ýetirildi. Bu tutsaklara 2003-nji ýylda şol wagtky prezident Pervez Musharrafa garşy amala aşyrylan hüjüme gatnaşykda aýplanyp iş getirilipdi. Punjabyň vilayet resmiýeti olaryň biriniň Ors milletli Ahlaki Ahmed adly şeýlede Russiýa ady bilen tanalýan adamdygyny ma'lum etdi. Bu türmede ýene 2 adam 19-njy dekabrda cezalandyryldy. Pakistanyň İçeri işler ministri Nisar Islamabadda geçiren metbuat konferensiýasynda Peşawardaky mektebe hüjüm edenleriň ählisiniň Pakistanly bolanlygyny bellädi. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenowan serhedinden gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenowan serhedinde garym gazayan türkmen işgärlerine değişli enjamlaryň Owanstan tarapyndaky nämälim şahslar tarapyndan alınıp gidilenleri habar berilýär. Ýatladyp geçdik, mundan öň Owanstanyň Demiradagynaky Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryň ýaşaýjylary Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen öz territoriýalaryny alýandygyny aýdyp, Azatlyk radiosunda öz nägileligini bildiripdiler. Türkmenowan serhedindäki soňky wakalar barada kärdeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan maglumatyny dinläýin.
Türkmenogan serhetini berkitmek maksady bilen serhette garym gazyp film dikýän Türkmenistanly toparyň guruluşyk enjamlarynyň nämelim adamlar tarapyndan alınıp gaýdylanlygy barada maglumatlar gowuşýar. Bu wakanyň soňky 2 günlükde Jowzjan welaýatynyň Hamiyap etrapynyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Çöplü Depe obasynda bolanlygy aýdylýar we alınıp gaýdylan enjamlaryň arasynda film, dürli demir maddalary bilen birlikde traktor ýaly uly enjamlaryň hem bardygy aýdylýar. Bu barada ýokary derejeli ogan resmiler tarapyndan hiççeli hiççeli maglumat berilmedi. Emma şol enjamlaryň ogan tarapyna alınıp gaýdylanlygy barada gürüňler bar. Bu barada ýokary derejeli ogan resmiler tarapyndan hiççeli maglumat berilmedi. Türkmenistan tarapynda hem bu mesele bilen baglykda hiççeli resmi maglumat ýok. Emma habary Jowzjan welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň ornmasary Abdulkadir Maliýe tasdiklady. O tam Abdurrahman filmini de bakmadım. Ya eltiblerin derler. Serhette garym gazmak bilen meşgul bolýan türkmen toparyna degişli we alınıp gaýdylan şol guruluşyk enjamlaryň takyk sany, möçberi we nähil enjamlardan ibaratlygy hakda hem henizeçeli jikmejik maglumat berilmedi. Emma wakanyň bolanlygy baradaky habar deputat Maliýe bilen bir hatarda hamiýabyň ýaşaýjylarynyň we ýaşularynyň ençemes tarapyndan tasdiklandy. Şeýle-de wakanyň nähili ýagdaýda we günüň haýsy sagatlarynda bolanlygy hakda hem resmi bolmadyk dürli maglumatlar gowuşýar. Türkmenogan serhedine garym gazmak bilen meşgul bolýan topar bilen baglanşykly bolandygy aýdylýan bu waka soňky günlerde serhediň ogan tarapynda ýaşaýan adamlaryň Türkmenistanyň gazýan garymynyň we dikýän siminiň käbir ýerlerde ogan topragyndan geçýänligi barada bildirilen garşylykly pikirleriň ýanyna gabat geldi. Geçen hepde käbir ýerli ogan resmileri Türkmenistanyň serhetde alyp barýan garym gazmak işlerine garşylyk bildirip, bu barada ýokary derejeli hökümet ýolbaşçylary bilen gepleşiljekdigini aýdypdylar. Maliýe bu barada geçen hepde Azatlyk radiosyna beren maglumatynda Türkmenistanyň film dikýän territoriýasyndan käbir bölekleriniň ogan topragyny öz içine alýandygyny we bu meselede Mazar Şerifdäki Türkmen konsullugy bilen habarlaşylanlygyny aýdypdy. Kaçıqurşiyam Türkmenistan bu näçe wagtlaryň gurşiyat bildiriň öwürlenmeli dejal aňargydanda bir ökü döwletiň ortasynda bir protokol diýip bir zat bolýar. Kaçıqurşiyam bilen gepleşip gördük, konsulla gepleşip gördük, olaram bildir görýär. Jowzjan welaýatynyň Garkyn etrapynyň ýerine ýetirji häkimi Muhammed Sahy Ihsan Türkmenistanyň garym gazýan käbir etraplarynyň ençeme kilometreçeli Owganystanyň territoriýasyna aralaşýanlygyny we Aşgabatyň bu hereketini ogan resmiler bilen alalaşman amal aşyrýanlygyny görüň beripdi. Kaçı ülkeler Türkmenistan'ın Garkın halkının mirası yeri. Yarım Ferhade Türkiye ülkenin kaçısından 15 kilometre kaydada kalıptı. Türkmenistan'ın bu ülkenin işe birlere muflar koydu. Kaydada birler malumur koymadan yakalayana koydum. Birler dörmete birler nüvazı geçerken. Aşgabat Türkmenogan serhedinde garym gazmak we sim aylamak işine mundan ençeme ay uzal başlapdy. Bu ädim Owganystanda ýerleşýän söwüşiji toparlaryň şu ýylyň dowamında 2 gezek serhedi geçip Türkmenistanyň territoriýasynda 6 sany türkmen serhetçisini atyp öldürmenin ýanyna gabat geldi. Türkmenistan serhetçileriniň ölümi Owgan serhetinde garym gazýandygy baradaky habarlary net tasdikleýär ne de inkar edýär. Bu wakalaryň ählisi Demirgazyk Owganystanda howpsuzlyk ýagdaýlaryň barha yaramazlaşýan pursatyna gabat geldi. Ýatladyp geçdik, Owganystanda howpsuzlygy öpüşnitmek üçin iş alyp barýan halkara güýçleriň aglawy bölegi hem Owganystany ýakyn günlerde terk edýärler. Kardeşim Muhammed Tahir'in taýýarlan maglumatını dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu Türkmenogan serhedinde we onuň golaýyna bolup geçýän wakalar barada ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Şol maglumatlary okap öz garaşlaryňyzda galdyrmak isleseňiz size azatxabar.com web sahypamyzda araşýat. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Hepdeýanyň soňunda, ýagny şenbe güni Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy Osman Haliýew grajdan eşigindäki polisiýa işgärleri tarapyndan tutsak edilip 4 saatlap soragy çekildi. Bu waka soňky 10 güniň dowamında Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky 3 habarçysynyň tutsak edilip soragy çekilendigini aňladýar. Bu mesele barada kardeşim Merdan Saryýew Lewapda habarçymyz Osman Haliýew bilen söhbetleşýärler. Osman siz şu geçen hepdäniň şenbe güni polisiýa tarapyndan soragy çekildiňiz. Şu barada dolrak maglumat berýärsiňiz. Sizi näme sebäpden polisiýa daratyna gitdiler? Men şu Azatlyk radiosunda bir iki yazık video makala hem video reportaj, soňra audio reportaj gidipdi. Şu Türkmen Awat şäheriniň Gündoğar çetindäki dağ owajyklarynyň ýykylýandygy bar. Dağ owajyklaryndaky bir elden gowrak ýykylýandygy barady. Şondan soň resmiler şu ýoly ýaşaýjylara
in bir minimal derecede ziyan yeteriyalda bir kazık kakan ekenler. Bu bir pozitif zat. Şunun için menen şu adamlar bilen söhbet deyin deyip barıptım da şöneme, daha çok ovadığına. O tayda indi bir yani elbet senin işimizden yoktu. Adamlar şu yolun geçecek uğrundaki köçelerde yaşayan adamların bir 3-4 müşüp gürleşip durduk. Gürleşip geldiler de. Osmana gelen adamlar kim? Polisiýanyň isindäki adamlar ýa-da raýat isindäki adamlar? Olar özlerini tanıştyrdylarmy? İki tanesi polisiýa isindäki adamlar. Olar polisiýanyň yerli vekilleri digini aýtdy. Ýene bir raýat isindäki adam olar men polisiýa işgär diýdi. Şoň maşynda etdiler bizi. Sizi Osman maşyny salyp duran fursatlary size düşündirdilermi? Biz sizi şu sebäple näkip baýras diýip ýa-da sende ýok, mende ýok, güni güpürdäp şu maşyny ulagy saldylarmy? Düşündirmegini talap etdik biz. Dinlemender o taýda 3-4 tane şu yerin ýaşadylaryny mena alyp gitdiler de. Bu konutluk eýlejek, saklajak häzir şu akorny punkt, polisiýanyň dayan şu yerli vekilleriniň dayan punktuna baraly. Şehirde onu resmen taklacak bir maşina mündürdüler. Düşündürmeklerini talep ettik. Yani şu sıpayçılık bilen onu resmen taklacak bir işimiz var deyip alıp gittik oldular da maşina münneceğen bolduk yöne. Yine maşina münneseniz siz polisiye karşılık görkezdiniz deyip elinize neme naroşluk giydireceğen deydiler de son münneli olduk vardık. O tayda da saat 9:30'du da saat 2'nin yarına şeyini sakladılar. Size näme diýdiler Osman ağa polisiýa edarasynda? Polisiýa edarasynda sen azatlykda bir kanun işleýän, senin surat almaga da adamlardan interview almaga da hakyň ýok. Ine şu edýäniň senin administrativ tertip düzgünü bozdugyň bolýar. Şonuň için biz seni 10 väski degen dizlep tutsak edilen bilýär, häzir suda äkidip diýdiler de. Men aýtdym, näme oň ýaly näme derýaly ekitdiydim menem näme eger suud bir karar çıkarıp nemesi men onu gidewindi zapron çıkacak diýdim de ona etmediler de şu saklap durdular şu özünkiňi tutup durdular. Soň Osman ağa suhbetiň netijesi näle boldy? Olar size bir haýwa atdylarmy, size bir şert goýdularmy? Haýwada atdylar ne onu gidewindi zap tutsak etdik diýdiler. Ondan aňyrda da jenaýat işem bar diýdiler. Da ýöne hiç zat ýoklugyny men bilip durýan. Nädip jenaýat işi bolýar ortaýda. Jerime saljak diýdiler, ine şey diýdiler ýöne hiç kiram ýaly şert zat goýmadylar. Ine nemetler boşadyp goýberdiler 4 saatdan soň. Kardeşim Merdanyň geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, soňky günlerde Azatlyk radiosynyň habarçylaryna edilýän basyşlar barada öz garaşlaryňyzy biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde uradyp bilersiňiz. 21 dekabrda Türkmenistanda ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň aradan çykanyň 8-nji ýyl dönümi bellenip geçirildi. Türkmenistanda ýurdun öňkü prezidentiniň ölen gününiň bellenşiniň gün-günden pesagatçandy habar berilýär. Maglumat görä şu ýyl bu sene bilen baglanşykly paýtagat Aşgabatda diňe bir çäre geçirilipdir. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Turwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlädiň. Ýekşenbe günü 21 dekabrda olalky prezident Saparmurat Niýazowyň ýatlama güni bellenli. Dün ýer bilen Aşgabatdaky garaşlygyň 10 ýylyna döwredilen Seýdiýakdaky Saparmurat Niýazowyň ýadygaryny gül desteler goýuldy. Resmi medpuatda bu çäre ýurdun prezidenti, döwlet ýolbaşçylary we beýleki resmi adamlar bilen birlikde ýöneky raýatlaryň hem gatnaşandygy habar berildi. Bu Seýdiýakda bu çäre ilkinji ýere geçirildi. İl içinde 40 aýak ardynalan bu Seýdiýakda olar goşulanan 10 sany bedegiň heykeli hem vardı. Emma geçen yıl bu yerde rekonstruksiya işleri geçirilip bedevler heykeli täze urulan hökümet binasynyň goloýuna göçürildi. Häzir garaşlygyň 10 ýyl öňünde diňe Saparmurat Niýazowyň ýadygarlygy galyrly. Mundan olar Saparmurat Niýazowyň ölen güni onuň dowduk owasy Gypçakda geçirilýärdi. Şol owada bu sene bilen bagly haýsy da bolsa bir çäreniň geçirilendi barada resmi maglumat ýok. Resmi medpuatda Saparmurat Niýazowyň hatyrasynda paýtagatda gaýrylan Seýdiýakda
aşawatdaky geçirilen ýeketek resmi şäherden başga nähildir başga bir şäherleriň geçirilendigi barada habar berilmedi. Saparmat Niyazowyň ölen günlüğü atlayan başga alamatlary hem ýok. Habar serişçilerine ýokarda alynan şäherler barada Türkmen telewizionynyň Watan programasyna 5 minutluk kysgaça video reportaj berkildi. Başga hiç bir maglumat berilmedi. Galya jurnalarda Niyazowyň ömür ýoly barda ýa-da oňa degişli başga bir maglumat hem çap edilmedi. Hatda onuň ady hem tutulmady. Watan programasyna berilen habarda hem Saparmat Niyazow onuň Türkmenistan meclisi tarapyndan öz wagtyny ýürütme karary bilen berilen Beýik Türkmen başy ady hem tutulmady. Şol habarda öň beýik diýilip atlandyrylýan adam Saparmat Niyazow diýilip atlandyryldy. Türkmen mediasyna şol gün ýatlama günü ýatlaýan diňe bir alamat bardy. Türkmen owa telekanalyna bütün günüň dowamında gam usully halk we klassik aýdym sarlar berildi. Munyň hem sebäbini düşündirýän hiç bir alamat goýulmady. Beýleki telewizion kanallarda bolsa adaty gepleşikler berildi. Umumyň Türkmen resmi mediasynyň habaryndan çen tutsaň ýurtda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmat Niyazowyň ýatlama gününiň göräme ýurt derejesinde bellenmelidigine garamazdan bu sene diňe paýtagtda bellenilipdir. Ýogsa geçen ýyl hem ýurdun meçitlerine sadakalaryň berilendigi, gypçykda onuň aramgahyny gül goýulyp ziyaret edilendigi barada habar berilipdi. Onuň çağlyk ýyllaryny görkezýän kinofilm hem görkezipdi. Emma muaramazdan bu senäniň 100 ýyldan ähmeti gaçýar. Ýurdun pul banknotlaryna mektep we ýokary okuw jaýlarynyň okuw kitaplarynyň onuň portretlarynyň aýrmagyny muňa musaýydyk getirse boljak. Ýurdun ordenlerinden hem onuň surat taýýarly. Bundan başga da Saparmat Niyazowyň adyda kılan käbir edadyr kähanardan hem onuň ady aýrly. Mysal üçin Beýik Saparmat Türkmen başy adyny götüren paýtagtdaky meden merkeziň ady ýetgizildi. Aşgabatyň onuň adyny götüren etrafynyň ady bolsa Bagtyarlyk ady bilen çarşyldy. Saparmat Niyazowyň ýatlama güni 2007-nji ýyldan beri bellenilip gelýär. Bu sene şu ýyl 8-nji gerek bellenilýär. Saparmat Niyazowyň ýatlama güni kalendar boýunça ýurtda dinç alınmazdan bellenilýän ýarym resmi seneleriň biri. Habarçymyz Murat Tuğruvanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň öňkü prezidenti merhum Saparmat Niyazowyň şahsiýet kultunyň täsiriniň ozalky ýyllarda iň güýçli duýulýan ýerleriniň biri orta mekteplerde. Türkmen okuwçylary prezidentiň ruhnama eserini hökman suratda jikmejik öwrenmäge, synyk tawşyrmaga mejbur bolupdy. Prezidentiň mekteplerde goýulan büst heýkelleriniň öňünde günne başyny egip, hormat bildirip geçmek ýaly düzgünleri tawin edilipdi. Şuňky gün Saparmat Niyazowyň aradan çykmagyna 8 ýyl geçen soň, onuň şahsiýet kultundan orta mekteplerde näme saklanyp galdy? Bu sowala Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew jogap berýär. Onuň bilen kärdeşim gödel söhbetdeşýärler. Amanmurat ozalky ýyllarda Türkmenistanyň orta mekteplerinde okuwçylar prezident Niyazowyň ruhnama eserini öwrenmäge, egzamin tapşyrmaga mejbur edilipdi. Şeýle de onuň mekteplerde goýulan büst heýkelleriniň öňünde günde başyny egip salamlaşmak ýa hormat bildirmek ýaly düzgünlere tawin bolupdy. Saparmat Niyazowyň şahsiýet kultundan şu gün orta mekteplerde näme saklanyp galdy? Şu gün Türkmenistanyň orta mekteplerinde şol atlardan hiç zat saklanyp galmady. Mektepleriň ählisinde mukaddes ruhnama otogdyp ýörüýte bir klas gaýny şoňa bölüp berýärdiler. Olam ýok. Amanmuradaga saklanyp galan zatlar barmy? Bir zat bar. 4-nji 10-njy klaslarda Türkmenistan taryh dersi geçilýär. Şonda da käbir ýerde men ýörüýte iş edinip seretdim. Türkmenistan taryh boýunça geçilýän dersde bir käýerde olam garaşdyrlyk bilen bagly ýerde 3 tane sözlem bar eken. Olam Niyazowyň şahsiýetini mahabatlandyrýan sözlemlerden Türkmenistan garaşdyrlygyny planjy ýylda planjy senede gadanyny onuň ilkinji prezidenti Saparmat Türkmen maşhurly diýilip geçilik gidilýär. Bir mekteplerde şeýle ýöne Niyazow jemgyýetden giden okul ýaşamagyny dowam edýär. Amanmurada Saparmat Niyazowy mahabatlandyrýan düzgünler alamatlary aradan aýrylan soň olar nämeler bilen çalşyldy? Bir şeýle de bizde mesele men bir juda gowurandym. 1-nji klasyň harplyk kitaby okuw ýylyna geçilýär 6 ýaşlylar üçin. Şonu harplar dolu öwrenlerinden soňra jemleýiji Sapa kökmünde magtumuly Beýik Türkmen şahyr diýip 1 sagat geçilmeli edilipdir. 1-nji klaslarda şu okuw ýylyndan başlap. Ýöne okuw programmasyna girmese de fakultativ zanyatlar bolýar, ýa bolmasa kursoklar bolýar. Şonu häzirki
alınıp barilen devlet siyaseti mahavatlandırılıyor ya geçilen İslamlık teman hukman ol oku programmasında yoğun olsa muallimin borcu şunki bahtiyar zamanı bilen hukman hapa bağlanıştırıp geçmeli. Ondan olsun niyaz dövründeki vastnamalar hazırki devlet siyaseti bilen salsırıldı. Öz dövründe prezidentin şahsiyet kultunun güýçlendirilmegi, indi bolsa devlet siýasatynyň mahabatlandyrylmagy umuman okuw prosesine, okuwçylara nähili täsir ýetirýär diýip pikir edýärsiňiz. Häzirki derecede okuw programmasynyň siýasalaşdyrylmagy mektep okuwçysynyň da bähwidine däl, umuman jemgyýetiň de bähwidine däl. Sebäbi mektep bilimiň esaslarynyň el alynýan ýeri. Şol mektepdäki bilimem inniki ilmi ýatyşlaryň bünyadi fundament olmaly. Oňa derek bir siyasi gurrunlar edilip siýasat bilen okuwçynyň aňyna mesturp bolanok, onu aýdylan zady goňjun kulak asýan näme diýilse leppey diýip duran bir leppeyçiler taýýarlamagyň ýolu bolýar. Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Habarlar ünlü programmamyzda goňşy Owansany değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demiradyk Owansanda owan güýçleri daşary ýurtly jeňçileri şoltanda Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalaryna garşy harby operasiýalary geçirýär. Bu barada Owansana habarçymyz Şamirdan Guly Muradynyň taýýarlan maglumatyny dinläýäň. Pakistan talep ýaraglaryna garşy şo sanda daşary ýurtly jeňçilere garşy harby operasiýasyny tezleşdirdi. Şo sebäpden daşary ýurtly jihatçylaryň Awganistana gaçyp geçýändigini bilermenler aýdýar. Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalarynyň Awganistanyň merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşen sebitlerinde ýerleşýändigini Awgan resmileri hem tasdiqlaýar. Demirgazyk Awganistanyň Serpil welaýatynyň hakimi Abduljabbar Haqbiň Azatlyk radiosuna aýtmagyna görä, talep söwüşçilerine we daşary ýurtly jeňçilere garşy bu welaýatda harby operasiýa başladyldy. Prezident Gany daşary ýurtly jihatçylary garşy harby operasiýa geçirilmegine tapşyryk beripdir. حکم رئیس جمهور است مینگذاری میکنه دشمن برای دفع عملیات دشمن تدابیر جلوگیری کننده را داشته باشن که با رفتن نیروهای مدنی Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalary Serpil welaýatynyň daglyk regionlarynda hereket edýär. Özbek jihatçylarynyň arasynda 10 aýal jeňçiniň bardygy anyk boldy. Olar Köhüstanat atly etrabyň Salizay atly obasynda ýerleşipdir. Özbegistanly aýal jeňçileriň harby ugurdan tälim alandygy bize rapor berildi. Olar bomba we ýol ugrunda ýerleşdirilen mine ýasamakda ussat. Aýal jeňçiler ýerli talep ýaraglaryna harby ugurdan tälim berýär diýip hakim aýdýar. مخالفین ازبکستان است، خانم‌های ازبکستانی در اونجا در قریه سالزی مین می‌ساختن و عملیات داریم که اینا در کجا پناه بردن؟ Faryab we Jowzjan welaýatynda hem Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalarynyň bardygyny ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Munyň şeýledigini resmiler hem boýun alýar. Serpil welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy Nur Habib Gulbahary hem bu welaýatda Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalarynyň terroristik hüjumlara gatnaşýandygyny tasdiqlady. Özbegistanly jihatçylar Serpil welaýatynyň Qargaki atly regionunda ýerleşipdir. Özbegistanly jeňçiler texniki ugurdan talep ýaraglaryna kömek edýär. Biz Talibana we daşary ýurtly jihatçylara garşy harby operasiýa başladyk. Şiradatly ýerde de daşary ýurtly jeňçiler bar. Ýöne talep ýaraglaryny we Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalaryny ýok etmek heniz bize başartmady. Sebäbi Awgan güýçleri barsa olar berk daglyk regionlara gaçyp gidýär diýip Gulbahary Azatlyk radiosuna aýtdy. 12 نفر زن 4 نفر مرد از ازبکستانی در منطقه ترغیتو فعالیت میکنه و منشازی میکنه. Demirgazyk Awganistanda talep jeňçileriniň gün saýyn güýçlenýänligi barada maglumat berilýär. Bu ýagdaýyň merkezi Aziýa ýurtları üçin hem howpludygyny bilermenler aýdýar. Awganistanyň içeri işler ministriniň öňkü ornbasary we harby bilermen Abdulhadi Haladyň aýdysynça merkezi Aziýaly ekstremistler öz ýurtlaryna geçmek üçin Demirgazyk Awganistany saýlap alýar. Merkezi Aziýaly jihatçylaryň sany Demirgazyk Awganistanda gitdigiçe köpelýär. Olar terroristik hüjumlary amala aşyrmak boýunça Pakistanda terbiýe alýar diýip Halat aýtdy. تروریسم در آسیای نرم رخ نکرده، از اینجا افراد زیاد را استخدام کردن، ناراضی‌هایشان در پاکستان تربیه میشه. Soňky günlerde Demirgazyk Awganistanda özbek türkmenlerden hem talep ýaraglaryna kän goşulyp başlady. Özbegistanly jeňçilere de ýerli ýaşaýjylar pena berýär diýip synçylar aýdýar.
Şaýmyrdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar ünlülük programmamyzy geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.